محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتسمعن الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلحت الوجوه فقالوا ووجهك يا رسول الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تر قط عيني وأحسن منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك خلقت كما تشاء لنا شمس وللآفاق شمس وشمسي خير من شمس السماء لأن شمس الناس تطلع بعد فجر وشمسي تطلع بعد العشاء جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مجلس و منبر که باشد در او قیل و قال محمد Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 118-lenji bahşy, 118-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň hem mowzu-ynwany Ka'b ibn Eşref ýehudynyň katly barasynda. Kablan huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Ka'b ibn Eşref diýen ýehudy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge betgöýlik etýärse pygamberlerimiziň şanynda we hajwiýa. Ýaramaz şygrlar okaýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi we dini islamy syndyrýardy. Kafirleri, müşrikleri islamyň hilafyna, musulmanlaryň hilafyna tahrizu şowklandyrýardy, götergi berýärdi. We sahabeýi kiramlar we hemçinan musulmanlaryň aýallaryny hajw edip, olaryň atlaryna şygrlar goşup okyp, bir azrak fitne we fasady musulmanlaryň hylafyna berpa etdi. Bil-ahyra Perwerdigarymyzyň permany bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Sahabeýi kiramlarga aýtdy ki, Kab ibn Aşrafy kim katl edip, Allah we onuň Resulyny ol zalymyň hyýanatlaryndan we ol zalymyň zulmundan we onuň betgüýlüklerden kim Allahnyň Resulyna we Allahnyň dinine nusrat etjek? Sahaba-i kiramlardan bäş nefer amada boldular. Muhammed ibn Maslama radıyallahu taala anhu Bularyň ra'sindesi Hazreti Abu Naila radıyallahu taala anhu, Hazreti Abbad ibn Bişr radıyallahu taala anhu, Hazreti Haris ibn Uways radıyallahu taala anhu, Hazreti Abu Abbas ibn Jabran radıyallahu taala anhu. Bul bäşisi ittifaklaşdylar we aýtdylar ki, Kulluna naktuluhu. Birek-biregine el berişip ahd-u peýman etdiler ki, hemmämiz birigip, Pygamberimiziň, Hudanyň we diniň, islamyň bul duşmanyny katl edip, munuň şerinden Pygamberimize nejat bereris diýdi. Subhanallah diýen awaz edildi. Soň pygamberlerimiziň ýanyna bardylar. Pygamberlerimizden ijaza dilediler. Ki bizler buňa bir çans bermeklik üçin, tora düşürmeklik üçin bazy gürrüňleri zahyran siziň hylafyňyza tariz edip, kinaýa edip, Bazy gep kakdyryp aýtsak bizge ijazamyň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Beli, ijaza Allah we onuň Resulyndan difa etmeklik üçin her bir kafir u zalym u munafyk u serkeşi ki ol Allah we onuň Resulyna iza berýär, ony katl etmeklik üçin We onuň şerinden, zulmundan Islam we ähli Islamga nejat bermeklik üçin sizlerge ijaza bar. Tarizi we kinaýa alfazlary istimal etseňiz diýdi. Soň bular gaýtdylar. Muhammed ibn Maslama radıyallahu taala anhu Abu Naila Silkan ibn Salama diýordy adyna. Bul Abu Naila radıyallahu taala anhunyň Rezai süýt emişen dogany bolýardy Ka'b ibn Aşraf ýehudi. Sen munuňka garaýras barýarsyň. Sen bar dänigim, owwal munuň bilen bazy gürrüňleri aýdyşgynyň. We soň yzyndan bizleriň barmaklygymyza bir ýol gurşagynyň. Soň bizler hemmämiz bile barar, we soň şo ýerde Öz tertibimize mutabyk, meşwerämize mutabyk muny katl ederis diýdiler. Hazreti Abu Naile radıyallahu taala anhu munuň özi ýeke gitdi Kab ibn Eşref Ýehudiniňka bardy. Baryp aýtdy ki, ahwal-purslyk edenden soň, Biz şul adamdan şul adamdan köp teň galdyk diýdi. Şul adamdan köp teň galdyk diýdi. Garaň indi mutawajjy boluň. Abu Naile razyýallahu taala şul adamdan teň galdyk diýşi bolsa özüne tarap yşaraty, ýagny senden bizler gaty teň galdyk, seniň agzyňdan, diliňden, seniň zulmuňdan. Seniň Pygamberi goýmasaň, sahabany goýmasaň, aýallaryny goýmasaň, islamy goýmasaň, Kurany goýmasaň, şul adamdan biz köp teň galdyk diýdi. Kab ibn Aşrafyň bolsa göwnüne geldi ki, Muhammede aýtýandyr diýip. Muhammeden teň galdyk diýip gelendir diýip. Kab ibn Aşrafyň bolsa göwnüne ol geldi. Garaň bu ýerde tawriýe istimal boldy. Şul adamdan teň galdyk biz diýdi. Kab ibn Aşrafyň bolsa göwnüne geldi ki, Muhammedden teň galdyk diýip aýtýandyr bol diýip. Kab ibn Aşrafyň özi gaty bahyldy. Soň şol bahyllygyna mutabyk aýtdy ki, bizlerden hemişe jihada kömek diýip alýar. Jihada gitjek diýip çende jemleýär. Zekatlarymyzy alýar. Üşürlerimizi alýar. Muhajir gelenlere kömek diýip alýar. Bar zatlarymyzy alyp gitdi. Bizler aha bilkul sermaýany elden berip, nadar bolup, garyp bolup galdyk diýdi. Amma bu gepiň hakykaty Ýagny zekat alýony hak, uşur alýony hak, jihada kömek we muawinet sahabalaryň etýony hak. Zahyran şolar sebäpli, zahyran garap görseň az köp malyň kem boluşlygy, teňdes boluşlygy hak. Kab ibn Aşrafyň göwnüne geldi ki, bu şikaýat edip aýdyp oturandyr. Muhammetden bilkul irik gelendir bul diýipdi. Bul aýtdy ki, men awwal aýtmadymmy sizlere diýdi. Awwal aýtmadymmy şunuň yzyna düşmäň. Şunuň aýdanyny etmäň. Şunuň dinine girmäň diýip awwal aýtmapdymmy sizlere diýdi. Hala ham wagty goýberiň ýakasyny ýazyp alyň diýdi. Amma Abu Naile radıyallahu ta'ala aýtdy ki, bir adam bilen destbe-dest bolandan soň, bir adam bilen hem ahdu hem peýman bolandan soň, onuň ýakasyny ýazyp almagam aňsat däl, gel gidibereli hany, ahyry näme bolýar diýdi. Ýagny ahyry kamýaplyk bolýar, biz häkmen bilýäris muny. Biziň etikadymyz bar diýip oturşy bolýar. Kab ibn Aşrafyň göwnüne geldi ki, soň ýakasyny ýazyp alar diýip aýtdy bol diýipdi. Soň aýtdy ki, şu pillan seniň ýanyňa biz bir azrak galla karz diläp geldik diýdi. Hiç bir ýere içere zadymyz galmady. Bir azrak galla kömek etseň diýdi. Soň Hazreti Muhammed ibn Maslama radıyallahu ta'ala anhu bular hem bardy. Bular hem şu gürrüň aýtdy. Kab ibn Aşraf Ýahudiniň özi gaty bahyldy. Bul aýtdy ki, meniň ýanymda bir zat girewe goýmasaňyz sizlere karz bermeýärin diýdi. Amma zady känti, gallasy känti. So Muhammed ibn Esleme radıyallahu ta'ala aýtdy ki, seniň ýanyňda näme zady girewe goýaly bizler? Bul bedbagt aýtdy ki, aýallaryňyzy getirip girewe goýuň diýdi. Aýallaryňyzy girewe goýuň, kança galla bolsa bereris diýdi. Hop janyna degsin şularyň. Muhammediň yzyna düşmez ýalak bolsun diýip aýtýardy. Amma. Hazreti Muhammed ibn Maslama radıyallahu ta'ala aýtdy ki, hiç bilen bir adam aýalyny biriniň ýanynda girewe goýan däl diýdi. Bul nengu, namusu, gaýratga hylaf bolýar diýdi. Onuň üstegine mazaklaşyp aýtdy ki, sene ha diýdi bir kowmuň bir howpsurat Saçlaryňa gara, zulplaryňa gara, gözleriňe gara bir howpsurat adam sen, seniň ýanyňda aýaly gaýry girewe goýarsaň, derrew seni özüňe aşyk edersiň diýdi. Zymnynda bir özünem şödüp, azajyk teşwigem berip goýberdi. Amma munuň özi Nengu, namusu, gaýraty ynsanyga hylaf ki, bir adam aýalyny bir biriniň ýanynda girewe goýsa, bö diýip aýtma diýdi. Soň Ka'b ibn Eşref aýtdy ki, onda her haýsyňyz awlatlaryňyzy getirip girewe goýuň meniň ýanymda diýdi, awlatlaryňyzy, ogluňyzy ýa gyzyňyzy getirip girewe goýuň. Haçan iki üzseňiz soň alyp gidiberiň. Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Oglanlarymyzy girewe goýsak ha bolardy. Lekin bir näçe syr galla üçin awladymyzy getirip girewe goýsak, Ömri ötinçan owladymyzyň pişanasyndan, maňlaýyndan gitmez ýanak bir gara dag urlar. Her ýere baran pille ýüzüne tana berler ki, seniň ataň näçe syr bugdaý üçin seni girewe goýupdyr diýip aýdar diýdi. Perzentlerimiziň maňlaýyndan gitmez ýanak dagy biz perzendimiziň maňlaýyna goýup bilmiýorys. Onda nämäni girewe goýjak diýdi. Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala aýtdy ki, seniň özüňe malum diýdi, bizler arap kowumlar diýdi. Salamyzy, gylyç, naýza, tiru, keman, suparymyzy, aslahamyzy perzendimizden, ala aýalymyzdan kem göremiz ýok diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Neň namysymyzdan kem göremiz ýok diýdi. Eger makul görseň seniň ýanyňa salamyzy getirip girewe goýaly diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Tiru, kemanu, naýzaw, sufaru, gylyç. Araplaryň özü muňa gaty şowky bardy. Gylyçlarynyň destelerini tylladan gurşuýardylar. Her haýsynyň gylyçlary müňha dirheme arzyşlary bardy. Naýzalary hem çynan, tiru kemanlary hem çynan. Köp kymmatbaha kymmatbaha bularyň aslahalary bardy. Kabul etse, salalarymyzy getirip seniň ýanyňda girewe goýaly. Her wagty ki beren karzyňy üstse soň wapas alyp gidersin. Kab ibn Aşraf muny kabul etdi. Amma bu ýerde Muhammed ibn Meslemanyň danyşy we Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu ta'ala meşweresi ki kablyny eşitdiňiz. Bul bir zemine sazlyk bu salany alyp barmaklyga. Eger salany alyp barsa goýmaýar onuň ýanyna duşmana bolmasa. Munuň göwnüne geldi ki, salalarymyzy, tiru kamanu süperlerimizi girewe goýjak diýip otyr, bular gaty pes galypdyr diýdi. A, bular köp derbeder bolupdyr, maňlaý ýere degipdir bularyň diýdi. Göwnüne geldi, aýtdy ki, aslahalaryňyzy getirip meniň ýanymda girewe goýuň. Kança syr galla diýseňiz, sizlere galla berjek diýdi. Göwnüne geldi ki, aýandyra bular azhud ederis diýdi. Owalam eşitdiňiz ki, munuň wezipesi merdimi Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemden nefret etdirip, İslamdan nefret etdirip, juda edip İslamyň hilafyny götergi bermek üçindir. Medinäniň müşrikleri nädip gaýtdy? Bil ahira Haçan geleris diýdi. Haçan gelseňiz geliň diýdi. Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Gündiz seniňkiden biz galla ýükläp ýörsek, tiru kemanlarymyzam, aslahalarymyzam getirip goýup, gören adam bizlere ar berer diýdi. Bizlere aýp eder diýdi. Imsimjek gelip gije alyp gidamasak bolmuýar hiç kime görkezmän diýdi. Bulara garaň. Baryp pelanyda karz alyp gaýdyp ýör. Bular şunakam bir hasis, pes bolup, ykdysady zaýyf bolup galypdyr diýip, bizlere merdim ar berer diýdi. Aýyp eder. Kab ibn Aşraf aýtdy ki, Bolýar, haçan gelseňiz geliň. Aýtdy ki, bizler başga ham biraz ýagşyrakam mejbur bolup ýörenler bar diýdi. Aýtdy ki, kança nefer bolsa akeliň hemmesine karz berjek diýdi. Al gel kança nefer bolsa diýdi. Bilahire bular gaýtdylar. Bir näçe gün ötmänkä Bularyň özi bir gije Rabiul Awwal aýy sene 3-nji hijride Rabiul Awwal aýynyň 14-nji gijesidi. Ýaňky 5 nefer jemlenşip bular bardylar. Awwal akşam Birnäçe gün ötmändi ki Kâb ibn Eşref Ýehudi bir gyza aşyk bolup, muňa köp belan masraflar edip, mahriyeler berip, muny alan häli öýlenine birnäçe günem bolmandy. Bul şol aýaly bilen bile hem bister bolup ýatyrdy. Bular bärden bardylar we galanyň işini kakdy. Soň belent awaz bilen Hazreti Abu Naila radıyallahu taala anhu gygyrdy. Ka'b ibn Aşrafa. Ka'b ibn Aşraf jaýyndan turdy. Maňa haýsy bir gygyrýar. Aýaly eteginden asyldy ki gitme. Gije gygyran adamyň öňünden çykma diýdi. Gije gygyran adamyň öňünden çykma. Ka'b ibn Aşraf aýtdy ki, bu ses meniň süýt emişen doganymyň sesi. Bular bilen bizleriň awwal protokolymyz bar. Bul haýsy bir naşynas adam däl diýdi. Aýaly gorkuzmaklyk üçin aýtdy ki, şul seslerden ganyň ysy gelýär diýdi. Amma Kâb ibn Eşref aýtdy ki, men on ýaly bigaýrat adam däl diýdi. Her bir kygyran adamdan gorkup öňüne çykman ýörsem diýdi. Bul etegini silkip aldy dänegim aýalynyň elinden. Eteklerini helpildedip, saçy hile uzyn diýe saçlaryny silkip, şödüp düşüp gaýtdy munuň özi balahanadan. Men tekabbara wada'ahu Allah. Pygamberlerimiz aýtýar: "Wa la tamşi fil ardy maraha. Innaka lan tahrikal arda we lan tablugal jibala tula." Ýeriň ýüzünde gorraýyp, hopbaýyp silkini gezmeginiň, ajyzana hazyana gezginiň Sen her kança güpbüldäniň bilen ýeri deşip bilmeýärsiň, her kança boýnuňy çozanyň bilen asmana ýetip bilmeýärsiň diýip subhanallah diýip awaz edildi. Bul şöyle tekebburlyk görkezdi. Källerini helpildedip, we saçyny silkip, bul düşüp gaýtdy. We geldi gelenden soň Derwezäni açdy. Bular hem munuň bilen mulakat etdiler, duşdular. Köp bir mahru muhabbet görkezip, Hazreti Abu Naýla radıyallahu ta'ala aýtdy ki, senden ne bela bir guraw is gelýär. Ne bela guraw is gelýär senden. Bul hoşboý atyry nirden tapdyň diýdi. Kab ibn Aşraf aýtdy ki, sizleriň habaryňyz ýokmy? Men araplaryň hanynyň, serdarynyň her gança hopsuratlaryny gyzy bilen nika etdim. Behterin atyr sesini istimal etden ýatyr diýdi. Habaryňyz ýokmy men nikamdan? Men toýumdan habaryňyz ýokmy diýdi. Soň bular aýtdy ki, köp ýagşy bolupdyr, habarymyz ýok, eşdemiz ýok. Soň munuň galasynyň gapdalynda bir seýirgah jaýy bardy, tefrigah jaý. Şabi Ajuz diýerdi. Köpräk Ka'b ibn Aşrafyň özi myhmanlary bilen şo ýerde agşamyna jemlenişip oturýardy. Bulara şyr okyp berip, saz edip berip, gürrüňçilik edip oturýardy. Şabi Ajuz diýerdi. Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Ýör bäş dakika Şabi Ajuza baraly. Birnäçe kasydalar okypsyň, şiirler okypsyň, şolary bizlere okyp ber, bir eşideli, bir bäş dakika gürrüň edeli. Al kiçjek zatlary soň alyp gideris diýdi. Şu gije bu pursat ganymat boldy. Soň ýolda barýan pillasynda Hemmeleriňize malum ki gözekler bir-biriniň arkasyna elini taşlap, muhabbet edip, el tutuşyp, şu rakam edip hereket ediyorlar ýolda. Abu Naila radıyallahu ta'ala anhu munuň boýnuna elini taşlap, kellesini bir ysgap aýtdy ki, nepbela saçymdan guraw ys gelýär. Bul aýtdy ki, men saçyma pelan rakam atyr çaldym, käläme pelan rakam atyr çaldym. Men pelan gyz bilen täze toý etdim. Bu gürrüň berip barýar. Muhammed ibn Maslama radiyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, bir ijaza berseň, Buram Isa halaça ysgap görem ýokdum diýdi. Saçyňyň ysyndan bir ysgap bir doýaýyn diýdi. Elleri bilen saçyndan mäkäm tutdular dänigim hop tazlap bir ysgady. Soň hem diwarlaryna aýtdy ki, Toýda bu nätmele ýagşy ys eken, sizlerem ysgap görüň diýdi. Her haýsy bir ysgadylar muny. Her haýsy bir taryf edip goýbardy. Soň goýbardylar. Has soň ýüregi mutmain boldy ki, bu biziň has ülfetler eken, ýürekden ülfet bolupdyr diýipdir. Soň aýtýan mantykasyna baryberen pillasynda ýaňdan bir ysgap göreýin ýa-da bolsa diýdi. Ysgap gör diýdi. Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala anhu bazı rivayette Hazreti Abu Nail aslı ikisinin birisi saçlarının arasına hop elini ötürüp alıp gaty mäkäm tutdy dänigim. Urdy. Resul-i Hudanyň duşmanyny diýdi subhanallah diýdi. Awaz edip. Şol ugra gylyçlary bilen urdular. Amma munuň kärleri debelligi sebäpli onça gylyçlar täsir etmedi. Muhammed ibni Mesleme radıyallahu ta'alanyň bir maýdajyk pişgabzy bardy, has ötgürlänti. Bularyň özi gördi ki gylyçlar bilen urýar. Amma gylyçlar onça täsir etmedi, işini tamam eden ýok. Fawran gapdalyndan bir eli bilen peşgawuny çykaryp, göbeginiň aşagyndan sokup, tilki goýbardy, ta damagyna gelinçä ýyrtyp gitdi, Allahu Ekber diýen owazy. Belent owaz bilen Allahu Ekber. Bul zalym bir gögürip gygyrdy, ki munuň sesini tamamy Karýanyň adamlary eşidip, her ýerden sesler belent bolup otlar ýakylyp galdy diýip gijäniň içinde. Bul şu gögüren ugra ýykyldy. Soňra hem diwarlar munuň boýnuny kesdiler, kellesini aldylar dänigim hereket etdiler. Munuň neferleri, paýradarlary, başgalar habar tapyp, kowumlary habar tapynça, bularyň özi bir hupýa ýoly ihtiýar etdi. Yzyndan takyp edenler bulary tapyp bilmän galdy, subhanallah diýip owaz edip. Amma Hazreti Haris ibn Aws radıyallahu ta'ala şu urhawur bolan pillasynda bilmän hem diwarlarynyň biriniň gylyjy munuň aýagyna degip gaty zahmy boldy. Harratul Awis diýen mantyka çabul bildirmän ýörüp geldi, lekin şo ýerde ýykyldy bu pahyr. Birazrak ýörinden soň görseler dört nefer bir hem diwaly ýok. Aýtdy ki, bu näme boldy ki hem diwalymyz? Soňra yzyna hereket etdiler, barsa aňrakda ýykylan eken. Muny hem göterdiler. Nobatma-nobat göterip, Baky Garkadaça Jennetul Bakyýanyň mantykasyna alyp geldiler. Şu ýere gelenden soň belent awazyn nara gygyrdylar, Allahu Ekber diýip, Subhanallah diýip awaz. Hemmeleriňiz belent awaz aýdyň, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu ses paýgamberlerimiziň gulagyna gijäniň ýarymynda ýetdi, paýgamberlerimiz dua berdiler ente. Diňläp ýatyrdy ki, näme boldy-ka biziň neferlerimiz, şägirtlerimiz? Biziň muhlislerimiz näme boldy-ka? Kafirleriň, zalymlaryň girine galdymyka? Şehit boldumyka? Näme boldy-ka hakyna dua edip diňläp ýatyrdy. Bu nare tekbiriň awazyny eşidip paýgamberlerimiz öýünden gygyrdylar, Allahu Ekber diýip, Subhanallah diýip awaz edip. Sizler hem gygyryň Allahu Ekber. Belent awazdan Allahu Ekber. Paýgamberlerimiz bildiler ki, biziň neferlerimiz fathu nusraty hasyl edip, kamyýap bolup, muwaffak bolup geldi. Munuň awazy biziň gulagymyza geldi diýip paýgamberlerimiz böküp çykdylar öýlerinden istikbalyna bularyň Subhanallah diýip awaz edip. Wagty ki bular geldi, gelenden soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördüler ki bir hem divanı göterip geliyorlar. Subhanallah diýip awazy bilen. Peygamberimiz gördü ki bäşisi hem bar ekeni. Peygamberimiz aýtdy ki aflahatil wujuh. Sizleriň ýüzüňiz kamyýap bolsun, hiç bir ýüzüňiz nakamlyga düşmesin dua berdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awaza aýdyň Subhanallah diýip. Pygamberimiz bu duany berenden soň Hazreti Muhammed ibn Maslama radıyallahu ta'ala anhu bäş neferiň reisi emir aýtdy ki, "Wa wejhaka ya Resulallah." Biziň ýüzümizden awwal siziň ýüzüňiz kamyýap bolsun ya Resulallah diýip Subhanallah diýip awazy bilen. Siziň ýüzüňiz hiç bilen bir ýaramazlyga, nakamlyga düşmesin ya Resulallah. Biz siziň fidakaryňyz diýdi. Biz siziň muhlysyňyz diýdi. Biz siziň jan nisaryňyz. Siziň ýüzüňiz hiç bile nakamlyga düşmesin diýdi. Subhanallah diýdi awazy bilen. Bolsa sahabanyň jogaby Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň duasynyň mukabylasyna olar hem dua berdiler pygamberlerimize. Soň şo diýenden soň Hem diwarlarynyň elinde Kab ibn Eşref ýehudynyň kellesi bardy. Ýaňky kelläni pygamberlerimiziň aýagynyň aşagyna galtyp urdular, Allahu Ekber diýip awazy bilen. Mana ýa Resulallah, ol kelleyi ki, ol kelleyi ki siziň mukabylyňyzda munuň özi gerden kejlik etýärdi. Siziň mukabylyňyzda munuň özi Kur'anu, hadisu, islamda muhalif şiirler aýtýardy. Mana ýa Resulallah ol kelle diýip topraga bulaşdyryp taşlady pygamberlerimiziň aýagynyň aşagynda Subhanallah diýip. Pygamberlerimiz Allah Taalaga hamdu sana aýtdylar. Tamam taryflar, hamdu sanalar ol Allahuma has bolsun ki diniň duşmanyny özi zelil we har etdi diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Amma sizler şiirler oňa sebäp bolduňyz diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Bilahira Pygamberlerimiz bulara dua berdi. Ha soň sorady Haris ibn Awsa näme boldy? Aýtdylar ki, ýa Resulallah, şu urha urda gylyçymyz birimiziň gylyjymyz munuň aýagyna degen eken. We gany tükenip, munuň özi ýykylyp galan eken. Muny bizler göterip alyp geldik diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, açyň zahmy ýerini. Zahmy ýerini çadyr-madyrlar salan, saryn ekenler. Zahmy ýerini açdylar. Pygamberlerimiz mübarek, mübarek abi dahanlaryny süýkäp, üstünden ellerine sypalady. Fawran sihat ýap bolup, öňküden görä hem kawy boldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awaza Subhanallah diýip. Pygamberlerimiziň duasyny we dünýä we ahyratyň hoşlugyny, iftiharatyny, izzet we abroýy kesp edip, bularyň özi pygamberlerden ijaza alyp, wapas öýlerine gaýtdylar. Subhanallah diýip awazy. Ertir boldy. Ýahudileriň bir ketdeken jemaaty Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna bir azrak moýsefid we serdarlar da jemlenişip geldiler. Aýtdylar ki, biziň serdarymyzy siziň neferleriňiz katl edip gaýdypdyr diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bularyň jogabynda aýtdylar, mutawajjih boluň. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, Kaýsy adam ki, Huda we Resule beren ahdine wefa etmese, Huda we Resulyň duşmanlaryny İslamyň Kur'anyň hilafyna götergilese, musulmanlaryň nengu, namusu, izzetu, abroýyny tejawuz etse, Onuň jezasy şeriatda şul diýdi. Sizleriň şeriatyňyzda näme diýdi? Jezasy aýdyň diýdi. Sizler ähli Tawrat bolýarsyňyz. Hazreti Musanyň ummaty bolýarsyňyz. Sizleriň şeriatyňyzda näme? Jezasy her kim ki ahşikenlik etse, Huda we Resulyň hylafyna aklyn çozsa, dilini uzyn etse, we Kuran we hadis diniň wepadarlarynyň izzet we abrusyna tejawüz etse, onuň jezasy näme sizler aýdyň diýdi. Hemmesi aşak garaşyp galdy, hiç zat diýip bilmediler. Näme üçin ki öldüren bilýär o rakam adamyň jezasy katyl. O rakam adamyň jezasy öldürmek. O rakam adamyň jezasy boýnuna gylyç goýmak. O rakam adamyň jezasyny safhay hastiden nestu nabud etmekdir. Soň bular insinjek jaýlardan turdular hemmesi. Bir agyz gepläp bilmedi, soň hiç gaýtdy. Pygamberime tik oturuň diýdi. Oturuň. Aha şikenlik etdiňiz sizler diýdi. Ol desgat eden desgatyňyzda imzaňyzda durmadyňyz şahsyňyzda sizler diýdi. Şahs berenti imza edenti bular sizler deginjek däl sizlere. Izzet abruňyza, neferleriňize, diniňize işimiz ýok diýip şahs berentiler. Durmadyňyz sizler diýdi. Ýa elan jeň ediň, ýa gaýtabaşdan şans beriň ki bizler deginmiýos diýip bir subhanallah diýen awazy. Belent awazy subhanallah. Bular intikam almana baransa, amma bular hiç zat diýip bilmän pes ýene moýsepitler serdarlaryň hemmesi şans berip gaýtdylar. Indi gaýdyp bizleriň bir neferiniň agzyny çozmazsyň mukabylyňyzda diýip subhanallah diýip awazy. Belent awazyny subhanallah diýip. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulardan ýaňdan muahide alyp, ýaňdan bulardan şart alyp, imza alyp we bularyny hemmeleriniň ýüzlerini aşak edip, bular zelil we har bolup Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň alnyndan turup gaýtdylar. Aziz kowumlar, garaň, Taryh islamyň ibtidasy biziň mahbub pygamberimiz Allah tebarek we taalanyň fathu nusraty bilen hiç milletinde tagutyň, zalymyň, kafyryň, katylyň mukabylasynda gerden ham eden däl. Her lemhada we her zamanda, her wagtda olar kamyýap bolan we küfrüň mukabylasyna olaryň o synany süper edip islamyň intikamyny we islam ähli islamga eden olarynyň gaddarlyklaryň intikamyny Resulullah we onuň şagirtleri alanlar öz zamanasynda subhanallah diýip awazy bilen. Bizler hem bu gün şol Resulyň şagirdi, şonuň ummaty, şol sahabanyň tabedary, şol jihetden hiç wagt küfrüň gaddarlygynyň Küfrüň zulmunyň, küfrüň plan işlikleriniň mukabylasynda gerden ham etmeli däl. Kurandan difa etmeli, hadysdan difa etmeli, şeriat-i garraýy Muhammediden difa etmeli, merakiz-i dini mesjid we medreselerden, alemberdar-y islam, ulema we tulebalardan difa etmeli, ta ki Resulullah'yň sapynda kyýamat gün haşr bolarymyz ýaly. Amin diýiň hemmelerimiz bawaza. Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýet nasip etsin. Rabbana taqabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Allahumma sallim dinana we sallim imanana we zeyin ahlakana we sabbit akdamana we ansurna alal kawmil kafirin. We sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Bi rahmetik.